Agşamyňyz haýyrly Sapar aga hoş geldiňiz. Hä salam Kemine ildeşler salowmaleýkim. Hawa. Buýur Kemine. Sapar aga bu gün näme diýýärler? Hawa ýüz ýüze hawa gürleşeli ýüzleşeli meselämiz bar. Hawa Türkmenistandaky Ýüzleşmeli hawa meselämiz. ýüz ýüze ýüzleşmeli meselämiz bar. Ýöne kim bilen? Türkmenistanyň bikanun hawa hem terrorist hem watan dönügi hökümeti bilen Sapar aga. Heh, oň adyna gaty neme neme etdiň bular görgülileri. Düşünenok aslynda diýýäňizde edip ýören işlerine. Ha, neme? Hawa aýdyber. Hawa Sapar aga, siz söz aljakmykaňyz diýip neme etdim. Ýok, söz berseň alýas biz özümiz alyp ýören nemämiz ýok olar ýaly. Onda Sapar aga oba köpräk söz berjek bu gün. Soraglarym bar sebäbi. Ýa-da soraglar diýende ýagny temany açmak üçin, şonuň gürrüňini etmek üçin hemme kim hem soň şol zada düşünmesi gerekli. Indi Türkmenistanyň problemalarynyň gürrüňini etdik Sapar aga. Ýa-da sanap gutarybam bolmaýar. Hemme ýerem problema. Ýöne biz esasy problemalar bar. Ýagny Türkmenistanyň ine baky diýýär-ä, beka diýip bir söz bardyr. Beka. Hawa, türklerde Hawa, şo baky sözi şol Sapar aga. Biz biz ony ýalňyş ýerde ulanýas. Baky bir tarapda ulanýarlar, ýöne döwletiň hawa bakylygyndan Söz edilenok, ýaňky bekasy. Beka diýmek aýakda durmasy, bar bolmana dowam etmesi diýmekdir. Baky diýmek. Ýa soňsuzlyk bir manysy aslynda ýogam. Baky sözünde ulanýarlar. Birinjiden dünýä gaty üýtgedi soňky 3 ýylyň içinde koronawirus bilen bile başlady Sapar aga. Uruşlar ýene nämeler beýleki konfliktler we dünýäniň ikä bölünmegi ýaňky global bir dünýä dogry gidip barýarka birden o ikä bölündi. Bu bolmaly zatlar. Sebäbi durup gowy ýerleşmeli. Ähli wakalar, ýagdaýlar her haýsy öz ýerli ýerine ýerleşenden soň ýene dowam edýändir. Taryh boýunça şeýdip geldi. Ýa günümize çenli şeýdip gelinildi. As dogry edip aýtsak. Indi Türkmenistanam şol geçiş döwrümi diýeli, üýtgeşýän döwrümi diýeli dünýäniň şonuň ortasynda galdy, ýöne habary ýok, hawa düşünenoklar. Türkmenistanyň e, gaty uly problemalary bar. Suw meselesi, O milletiň ýok bolma, ýaňky suw tapylanda-da milletiň özüniň ýok bolma aýratyn bir ýagdaýda bir meselesi bar. Soň daşky goňşular meselesi bar. Sapar aga. Ine esasy nemelerimiz şol. O ýaňky milletiň özi ýok bolmany birazrak açaýyn. Ýaňky degradasiýa diýýäs-dä. O muna ildeşlerimiz düşünmesi üçin ýaňky çüýremesi diýip alaly, jemgyýetiň çüýremesi. Bu çüýräp barýan jemgyýete ýa oba bir şekilde çüýremeginiň öňüne geçilmeli. Türkmenistanyň içinde eýle bir mümkinçilik ýok. Onuň ýaly zatlar hawa düşünenemoklar, bardygyny bilenemok. Sebäbi çüýräp barýan özem bilelikde-de ýaňky tutuş çüýreýär. Ýa-da eger öňüni alma mümkinçiligi ýok bolsa, çüýrän çüýreýär, ýaňky çüýrän zat ýok bolýar-da. Içinde galany galýan bir ýagdaý bar. Indi şu zatlaryň hemmesiniň hawa mesele hökmünde çözülmeli bir mesele hökmünde galdyrdyk. Bunu çözüp biljekdigimizi hem aýtdyk. Sapar aga. O indi ýaňky Türkmenistanyň içindäki o gepleşigiň başynda aýdan nemelerimi gaýtalap aýdyp durmaýyn. Hökümet diýeli. Goşa dyrnagyň içindäki. Hmm. Bular ýurdy tabşyrmasalar bolanok Türkmenistan ýitip gitmeli. Ýitip gitmede ýaňky eýle däl, milleti daş töwerekdäkiler gyrar. O tebigat gyrar. Ondan soň öz-özleri gyrar bir-birini. We bu bundan soň gaty gysga wagtyň içinde boljak. Şonuň gürrüňini e, edeli Sapar aga. Gaty bir möhüm sebäbi bunu e, de bizi görýän ildeşlerimiz ne bize garşy bolup bizi görýän ildeşlerimiz düşünenok bu zatlara. Ýok bolmagyň nämedigini o nädip oba düşündirmeli ýa-da düşünmeklerine gerek ýokmy? Ýok bolandan soňam edip bormy? E, we bizem bir tarapdan ýa bir e, döwlet gurluşyna bir öwrülip e, barýas, oba barmak üçin gaty uly ädimler ädýäs. Şeýleräk Sapar aga. Oba. Dogry kemine soragyňa düşündim. Ýa Türkmenistanyň niräk ýetenini içinde ýaşaýanlar Muny düýpli yzarlamaýan, daşynda bolubam düýpli yzarlamaýan nemeler, bilgili adamlar niräk baranyny çykaryp bilmeýärler. Ýa Türkmenistan ýa suwda bu suw problemasy Gaty uly problemadyr. Şu wagtky hökümet bu meseläni çözüp bilenok. Ýa çözüp bilmesi mümkin däl. O çözgüdem bilenoklar. Ýa bilme mümkinçiliklerem ýok. Bu ne öz başyna bir katastrofa. Neme diýip goýaýmaly. Suw ýok bolsa-da ýaşaýyş ýok. Şular şu meseläni çözüp bilmejegine men ne iş adamsy ýa-da şu şu meseleleri bilen gyzyklanyp ýören adam tejribäme daýanyp şularyň çözüp bilmejeklerine men gaty gözüm ýetýär-de. Şular diýýäniňiz hökümet nemesindemi alýaňyz? Ýa şu Berdimuhamedow soň töwerekleri nemeleri şu wagtky potensiallary bilen Türkmenistanyň suw problemasyny çözüp bilenok. Türkmen ýaşlary barada bu meselede näme pikir edýäňiz? Barmydyr? Ýurduň daşynda gaty kän okan, özüni ýetişdiren diýeýin. Nä derejede ýetişdi bilemok. Kemine özüňi ýetişdireniňde-de ýetişme bar, ýetişme bar. Sen daşary ýurtda okaýan bolsaň, şo taýlaryň şertleri bilen ýetişýäň, bilýäň, tejribe edinýäň. Ýöne Türkmenistanyň ýa praktikada problemalary ol kitapdan okap bilip bolanok-da ony. Kitap, kitabam ýok, ýazylanam ýok. Ýok, kitap o da o da bir mesele. Ýöne biz şoň içinde ýa ädim-ädim gezen adam ähli problemalaryny bilýän adam, görýän adam, gören adam biz ine şony çözüp biljek diri adam, galan adamdan iki sany bolsa biri, üç sany bolsa biri ine ýaşymyzdan bir çene barypdyr. Biz şu ýagdaýlary göremsoň siz bilen orta çykyp size bir zatlar düşündirjek bolýas, millete düşündirjek bolýas. Biz ynsanlyk nemämizden elimizi uzadýas. Menä elimi uzadýan. Bu eli uzadyp näçe wagt saklap bolar, onam bilemok. Men adam ömürlik däl-de, bizem 70 ýaşapdyrys kemine. Ol 70 ýaşda pensiýa çykýarlar adamlar. Siz işledip ýörsüňiz. Pensiýonly fonduňyzam ýok. Hawa. Men şu betbagtçylygy görýän. Bu ýeke ýeke suw meselesi. Ol suwdan başga ekologiýasam şonda alak, bu saglygam şonda alak. Tutan ýeriň dökülip ýatyr. Tutan ýeriň dökülip ýatyr. Indi şu tutan ýeriň dökülip ýatan derejä ýetiren adamlar şuny düzedip biler öýdýäňizmi? Mümkin däl. O ne şu wagtky ne ýagdaý ýa uly köprä girileninde çykyp bolanok-da. Bogazyň üstünden geçýän köpri bardyr. Nemede Istanbul. Soňky çykyşda çykmasaň gaýdyp çykyp bolanok diýýär. Hawa, soňky çykyşda çykmasaň köprüň içine gidýäň-de, aňry tarapyndan çykýaň. Ine şu wagt Türkmenistan, indi men obrazyna düşündireýin. O soňky çykyş şu. Ondan bundan soň bunu düzedip biljek, düzetjek, oň güýji ýetjek adam bolmaýar. Şonam aýdyp bereýin, biz ägilegem bolsa Türkmenistanyň adamlaryndan tanýas. Potensialynam görýäs. Bilýäs. Kimiň çözüp, näme çözüp, näme çözmejeginem bilýäs. E näme etmeli diýlen sorag bar-da. Şu Babaraply ýigitler, indi ýigitler diýmeli bolýar-da, ataly ogul bolanda iki adam bolýar. Onuň o ýegenleri bardyr, nemeleri bardyr. Şular hökümeti tizden tiz tabşyrmasalar, ýeke bular däl, şu ykbalyň aşagy nemesiniň aşagyndan ähli babarap töwerekleri bilen ömürleri ötýänçä çykyp neme bilmeýärler-de, uly bir tagmaň aşagynda galýarlar. Sebäbi bu milleti ýok etmäň öňi syrasy şu. Kemine buň adyny dogry goýaly. Şu millet ýok bolup gidýär. Buny çişirip aýdýandyr ýa neme bir aýdýandyr öýtme, ýok. Eýýäm ýok bolanyňyzyň nemesi detallary şu wagt görünip dur-da. Muny milletiň bir nemesine bir onuryna degmäli, neme etmäli diýip muny sypaýyçylyk bilen o sesimizi çykarman üstünden geçip gidýäs. O türkmen milleti millet bolup şu wagt millet diýmäle de bir lokan demesi galmandyr. Ya onam siz göreňizok. Biz görýäs daşyny görüp bu da. O jemgyýet doly doly degradasiýa edilen kemine. Ol daşynda ýokary bilimli, nämeli adamlar kän diýilýär-de, o bilim bar, nemesi bar. Ony şolaň toplumy millet bolup bilenok-da. Syýasata goşulmasaň şeýle bolýar diýýär. Ýok, ol syýasata türkmen hiç zadyna-da goşulyp bilmeýär. Neme, goşulsalar, ýaňky bir tarikata goşulyp bilerler. Ne, şu Gülen jemgyýeti bar-a, nemesi. Şoň mümini bolup bilerler, ýokary bilim bolup biler, ýa-da orslaň bir nemesine goşulyp bilerler. Ýöne türkmeniň türkmen problemasynyň içine goşulyp bilmeýändigini de görüp otyrsyň. Ýöne daşyndan bilip sesiňi çykarman neme edeniň bilen seň nemäň däl-ä ol. Bir goşandyň ýok, hiç zadyň ýok, bolubam biljek däl. Şonlar ýalak ýagdaý kemine. Şoň üçin şu ýigitleri biz ýa sizden urşup ýaragly neme edip alma nemämiz ýok. Maňa gerek gel. Maňa neme etmeli bolsa. Gaty neme bolsa gurna diýseň gurnabam bileris bolun ýöne nämä gerek men aýdyp otyryn 70 ýaşadym men. Uruşmana gerek ýok özi dargap ýykyljak bolup durdy. Hawa. Ýöne şu neme etmände-de sesini çykarman ýöne şeýdip otursaňyzam şulaň özem dargaýar-da. Hawa. O da görünip dur da. Gidýän ýerini görüp dur. Şu çukuryň içinde özlerem çykyp bilenok. O çykma mümkinçiliklerem ýok. Sebäbi yzymyzy, öňümizi syn edip ýörse, Türkmenistanyň şu 3 ýylda orta goýlan ýa problemalar bardyr. Ady agzalyp geçilen problemalar. Şol şol problemalary entäk Türkmenistanda gören adam ýok. Şuny näme çykaran adamam ýok. Sebäbi bilenoklar problemaň şol derejededigini düşünmeseň orta-da çykaraňok-da. O sen bu hökümete garşy bol, o tarapdary bol, oň tapawudy ýokdur. Sen ol problema diýlen zat, oň tarapam ýok, Demesem ýok-da. Ol ortada. Ol gelip seni urýar. Döwletiň urýar, milletiň urýar, seň maşgalaňy urýar-da. Ol sen o tarapda bolaňda näme, barrikadaň bu tarapynda bolanda näme, problem ortada bolsa. Ha, şonam görmeýän bolsaň, bilmeýäň diýmekde. Bilmeýän bolsaňam çözüp bilmeýäň. Türkmenistanyň ekologiýa problemasy bar diýip näme etdik-de. Oň nähilek derejede katastrofiskdigini, ýagny betbagtçylykdygyny göz öňüne getirip bilýän türkmenem görmedim men. Şu güne çenli göremok. Şu barada gürrüň edýän adamam görmedik-de. O mesele çözülmese bitirýär millet. O taýda adam ýaşar ýalak ýer bolmaýar. Hakykatdan hem şeýle. Hmm. Ondan ilatyň 60 prosenti, belki-de ondan hem kändir. Ýurduň daşynda, ýurdy terk eden, daşynda diýmek ýöne syýahata giden ýalak diýip düşünýärler. Ol ony näçe ýyl barmasaň, o maşgalaňy taşlap, terk etdiň bolýar-da. O da nähili şertlerde? Çykjak bolsaň görgi, ýem etjek bolsaň, elinde dokumendi ýok. Ýene-de bir sürü bir sürü problemalar ortada. Olaň ne gelejekleri bar. Ne bir adam ýalak geçmişlerem ýokdur. Adam ýalak ýaşan döwri ýok. Ýene. Şu adamlar. O bu özbaşyna tragediýa. Bu. Olaň her biri bir maşgalaň bir nemesi. Ýarty o taýda ýa ýarty bu taýda. Oň çagasy bar, çugasy bar. Olar nähili adam bolup ýetişmeli? O da bir uly sorag nemesi. Ne, bulaň hemmesi bir giden bir tragediýa. Ýöne bir neme betbagtçylyk ýalak neme edilýär bolup ýok, beýle däl. Bu hakyky aşagyndan çykyp bolmaýan tragediýa. Hmm. Bunu bir çözmeli. Bunu çözülün diýen adamam ýok. Bunu dädip çözmelisini bilýän adamam ýok. Ýok, şu wagta çenli ýok, eşidem ýok. Bu problemany orta goýup bilen adamam bolmady şu güne çenli. Hmm. Hökümet bular çözüp bilýän bolsalar bu ýagdaýa getirmezdiler. Diýmek bilenoklar. Hmm. Bilmezinden hem beter biljegem bolanoklar. Gerek gel bulan ýemesi başga. Ya bular eýeleri başga. Şolaň nemelerine çykyp bilenoklar. Şoň üçin buny çözmeli. Ha, şu wagt çözjek adamlar bar da. O elimizi uzadýas. O türkmen bolup şuny eli tutmasaňyz, neme etmeseňiz, bu eli bir ýyldan ýa bir ýarym ýyldan o menä çeker. O maňa nämäme gerek? O. Ne, şunun alak ýagdaý, şoň üçin bu ýa çözme nemesi ädim-ädim. Ne türkmende köne oýun bardyr, keçe-keçe diýip oýun. O siz bilýän dälsiňiz ýaşlar. Syra oturyp onda bir zat bukýarlar da. O biri beýleki tarapa gözleýär-de. Ondan ýa biri arkaýyn oturyp bilenok-da. Şol synlaýan adam näme diýýär, arkasyna urup ber keçäni diýýärler-de. Şu wagt ine Gurbangulyň arkasyna urýanlar keçäni ber. Bermese näme bolýar şol oýunda Sapar aga? Bermese dargap gidýärler, özlerem şu nemäň günäkäri bolýarlar obasy bilen. Babaryp. Türkmeniň ömrüni ene türkmen döwletini ýykan adamlar ine tohum diýip ne şolar ýalak diýme galýar-da. Oň o tohumyň gowy bolany, erbet bolany, baý bolany bir ýana ol ýöne türkmeniň topragy galmaz. Ne ýene-de 5-6 aýdan bolmagy mümkin, bir ýyldan bolmagy mümkin. Ne owgan tarapyndan eýýäm bir saralyşyp bölürdi. Ony orta Aziýada hökman deme çykarýarlar. Şular öňünde durup biljekmi şu zatlar? Uruş ýalak deme patlamalylar. Signallaryny hem alýar, synlap görse. Şular şoň öňünde durup biler öýdýän. Güýç ýok, esgeri ýok, bilgisi ýok. Dünýä kadaram bergisi bar dünýä. O watany gorap biljek geldi. Näme, ýaňky Owganystan tarapdan talyp haçan nemesi neme däýmeli. Şu wagt Amyderýadan suw çekip ýörenleri, kanal çekip ýörenlerini oýnamalydyr öýdýän. Näme üçin 10 ýyl mundan öň çekenokdylar. 30 ýyl, 40 ýyl mundan öň çekmediler. Bu zatlar sebäpler bar. Hä, şu taýda ýaňky obstanowkany neme etmeli. Bunu körükleýän nemeler kän. O zainteresowany döwletlerem bar. O özem uly oýunçylar. Bir gapdalyndan orsuň ulagy, bir gapdalyndan beýlekileriň ulagy, Pakistanyň ulagy, Hytaýyň ulagy görnüp dur. Türkmenistan şu zatlara garşy durup biljek mümkinçiligi bar. Ne serediň indi şu wagt. Bar bolsa aýtsynlar. Ýöne bu problemany ekrana çykaryp aýdyp bilen bilenoklar. Dile getirip bilenoklar. Şu güne çenli. Diýmek bu problemaň bardygyny, boljagyny düşünenoklar. Döwletiň bekasy diýilýän zatlar önümli zatlardyr. Ne şoň üçin ne Gurban Guly sen hökümeti näçe bahym tabşyryp bilseň tabşyr şu wagt aljak wagtdan. O sen tabşyrmasaň hem sen o taýda Näçe gün oturjagyň belli däl. Ýöne yzyňda näme boljagyny onam ýaňky süňki syrjakmy çykmajakmy seniň syrtyňdan. Ýagdaý gaty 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 çylşyrymly hem agyr kyn. Ony şu wagtky biz hökümet biz näme diýýän adamlaň çözme mümkinçilikleri ýok. Özlerem ýaňky içinde bu zatlardan biraz baş çykýan bolsa hemmeje düşünýändir şu zatlar. O etkedinden başlap ýaňky howpsuzlygyna çenli. Ne bizden teklip, özi benden teklip, men teklip edýän. O nähili çalt berip, biz e, hökümeti alyp biljek. O düzedibem biljek. O şu zatlaryň e, problemaň adyny goýup özüni bilýän bolsak, çözümden bilýän diýmekdir. O dünýäň konjunkturasy hem üýtgeýär. Borsuň Däýlek bolup ýörenini görýäň. O Hytaýyň entek öňünde. O aktiwleşip başlanyny görýäňiz. O Pakistanyň içindäki hereketleri görýäňiz. O Talibanlaň Taliban ine Orta Aziýa üçin 1 million sanak talyp ýetişdirýär medreselerde. 1 milliondan gowrak. Esger ýetişdirýär diýmek şol. Düşünýän bolsaňyz. O siz düş yani men düşünip otyryn. Özem ony e, Pakistanyň üstü bilen Hytaý neme diýýän bilmedim. Ya Araplar neme diýýän finansiýa edilýär. 1 million sany talyp. Şoň öňünde durup bilermi öýdýäňiz? Siz o zatlar görüp bileňzok. Owganystanyň içinde näçe türkmen medresede okaýar bilýälermikä? Bazarbaý bilýämikä? Bazarbaý çalarak bilýändir welin Bazarbaý görgüli näme etsin. Bazarbaý hem Türkmenistanda kesel diýýäler-ä Sapar aga. Çynmy ýalanmy? Şu wagta Türkmenistandamyş. Geçmiş olsun. Ýagdaýlary gowy dälmiş. 24 ýyldan bäri ýadan bolmaly. Mümkin. Hawa, Sapar aga Bazarbaý, hawa möhüm bir mesele däl bu taýda-da. Indi bizdäki problemalar aslynda ýaňky esasy nämäni aýtdykda, suw meselesi. Jemgyýetiň degradir bolmasy, onsoňam goňşular meselesi. Bu bitirýär. Ýagny bunuň aşagyny açsaňyz birgiden problemalar çykýar. Ýöne suw meselesinden giriň isleseňiz ýa-da degradirowaniýe bolmagyň özi ýeterlikli. Bu jemgyýet nähili diýýär Sapar aga? Bir obada ýaşap ýören ýaly dünýäden habarsyz, oba bilimlerden, üýtgeşmelerden hiç zatdan habarsyz bir jemgyýeti pikir ediň. Ýok bolmak üçin bütün ähli şertler özünde bar. Daşynda däl, özünde bar. Onam neme kemine sözüň azynda bunam ýörite edilenliginden bulaň habaram ýok. Bunuň emesinde ýaňky özleri şo degradasiýa bolan nimek bolýar-da. Düşünmeýän bolsa. Ýönekeý mysaly. Ýok, islendik jemgyýeti On, 15 ýyl informasiýadan mahrum et, şo jemgyýetiň özi degradasiýa bolýar. Doly. Bu eýýäm 30 ýyl şeýle. Buny näme üçin etdiler? Şular tagtda oturmasy üçin diýýärler welin, oňa degenok-da. Bir milleti ýok etmek üçin, bir tagt üçin bir milleti ýok etmez. Hytaýda-da bar tagt, ýok edip ýörlermi? Şo zatlara da düşünenoklar-da. Şu güne çenli mine internet ýok Türkmenistanda. 21-nji asyrda bu sebäbini soraýan adam ýok. Onuň bir ynsanyň habar alma, informasiýa alma haky bardyr. O hak, ýagny esasy haklaryň biridir. Ýagny ýaşaýyş adama ýaşama, ýagny dem alma rugsadyny berýän bolsaň, informasiýa alma rugsadyny hökman beräýmeli. Ýa-da onam kesmeli, bunam kesmeli, adam ýok bolup gitmeli. Nä, siz şony öz eliňiz bilen mahrum etdiňiz. Özüm edip ýörsüňiz. Onuň adamyny syýahat etme nemesinden mahrum edýärler. Oň niräk getirýänini bular düşünmeýän bolmaly-da. Giden jemgyýet doly degradasiýa boldy. Şol jemgyýeti siz şu wagt daşynda gezip ýördi 60 prosent, içine barsyn. Şol adamlar öz çöregini hem tapmaýar. Siz hem iş bilen üpjün edip bilmeýäňiz. Ýagdaý şonda alak, işsiz, aç halk sizi näder öýdýär? Kanunyň, düzgüniň, tertibiňiz hem ýok. Sizi lenç ederler. Boljak zat şol. Siz öz çagalaryňyzy, çugalaryňyzy, nemeleňize gutaryp bilmeýäňiz. Gurbanguly, bu aýdýan zadym hemmejesiniň aşagynda nemesi bardyr. Mazmuny bardyr, fakty bardyr. Siz biz sesimizi çykarman gyra süýşübem bilýäs-de. Ýöne bir ýyldan, bir ýarym ýyldan siziň nähilek boljagyňyzy şu wagt öňünden aýdyp bereýin. Siz linç edýärler. Tohumyz, tijiňiz bilen, obaňyz, töweregiňiz bilen linç edýärler, ýok edýärler. Hä, ondan soňam bir üýdül zat bolmaz, bolun ýöne sizden hemme zadyny çykarýar şu millet. Sebäbi edeniniň baýdagyny siz çekip gelýäňiz-de, şu güne çenli. Obaňyz bilen özem. Men oýnamana babarap diýemok. Ine şu türkmeniň taryhyna girýär siziň obaňyz. O-da näletli nemede girýär. Şu aşagyndan hem siz çykyp bilme mümkinçiligiňiz hem ýok. Bu oýun eder ýalak zat däl. O bir milletiň bekasy şu. Beka sözünem indi türkmeniň leksikonuna salmaly kemini. Ýok bar baky diýip ulanyp ýörler ikisem şol bir söz. O ýa bolmaly ýa bolmaly däl. Ne? Şular ýalak teklip bar, ne Gurban geldi, o o niräň bilen eşidýän bolsaň, nähilek neme edýän bolsaň, ne obadaşlaryňa da aýdýan, eşitdiriň, düşündiriň şuňa. Ýagny töwerek daşyndan. tanyş-bilişlerine çenli aýdýan. Şu parahatçylykly neme bilen hökümeti tabşyrmasa, milleti bir köýdürýär, özlerem köýdürýär. Özem daş töweregem, ýaňky öň hossar çykýan nemelerem neme däl. Situasiýa üýtgedi doly. O puluňyz bolany bilenem bir ýerlerde ýaňky goş basan bolsaňyzam o zatlaryňyza kömek edenok. Siz nirden bolsa tapýarlar, neme edýärler. Şuny ne siziň iň edip biljek türkmene ýagşylygyňyz o parahatça, akyllyja bolup hökümeti tabşyrmak. O bu da siziň soň şansyňyz. Soň bunu sizden aljak bolýanam, şeýle ýa-ni gürleşip aljak bolýanam tapylmaz. O aljak bolsalar başgaça alarlar. Ne menden şonalak teklip kemine. O, o bu tragediýany görüp otyr. O bilýär. O bu çözgüdiň aňsat däldigine oňa da düşünýär. Ýöne çözüp bilmäli bilgimiz bar, akylymyz bar. Güýjümiz bar. O millet size de degişli, bu ýeke Gurbangula degişli däl. Bu günäkäri Gurbanguly däldir, sizsiňiz. Şäriksiňiz. Siz sesiňizi çykarman otursaňyz bir oturar. Ya biz elimizi uzatýas, siz şo eli tutmalysyňyz. Tutmasaňyz günä özüňizdedir. Bunam samimi, ýürekden aýdýan. Meňkä ýüregimden aýdýan men. Elimi uzadýan. 3 ýyl men oýnamaly neme edemok. Bu zatlary görüp neme edip, şoň üçin el uzadýan. Size başga el uzadýanam tapylasy ýok. Mine şu taýda kemine Owa Sapar aga, owa siz Soragyň bolsa demedeýin. Owa men bir azrak goşaýyn soň jemläýeli bu gün. Sapar aga. Ine bir millet owa ýurduň içinde ýaňky gazyň, nebtiň çykyp duranyny bilibem daşyna gelip 200-300 dollar üçin işleýän bolsa Çagalaryny aýalyna goýup gaýdyp on ýyllap görmän, on ýyl Sapar aga gaty ullakan wagtda, ýaňky iki ýylda adamyň nähili üýtgänini görüp bolýar. Iki ýyl, bir ýyl, on ýylda. On ýylda owa garrapdyr, neme edipdir, ha köpüsiniň maşgalasam dargap gidýär şol sebäple, ine eşidip ýörüs-de. Neme diýip. Ol gelmejek bolsa men başga birine durmuşa çykjak diýip çykanlar bar Sapar aga. Şonda gelinler bar. Gelmejek bolsa onda nämä gerek uzakdan diýýär. Başgaça-da gün görüp bilmejegini bilýärler. Ýurduň içine barsa gün görüp bolanok. A ýöne şuny pikir edip bilenoklar. Ýurduň içinde bunça gaz, nebit çykýar. Bu bunuň o hazyna girýän ýeri barmy, hazyna barmy? Näme üçin biz buny işlämzok? Kime gidýär, kim ulanýar, kim ýakýar bunça gazy? diýlen soraglar ýok. Ýurduň içinde-de 2 millionjyk adam bar. Hawa nädip bolmaly bu iş? Diýip oba soramalan bunu näme üçin aýtdym? Oba e, jemgyýet degradasiýa bolupdyr, çüýräpdir ýagny. Çüýrän jemgyýeti halas etme nemesi gaty 10 prosentdir belki-de. Ýöne çüýrän milletiň ýerine ondan has güýçli bir jemgyýet gurmak 100% ýalak bir nemesi bar. 99 diýeli. Has ýokarydyr. Buny ýaňky Sapar aga 2-3 ýyldan bäri oba çykyp problemalar aýdýas biziň bilen bile çykyp paralelde çykyp ýa-da. şu problemalary gozgaýan ýa-da bundan has üst problemalar bardyr. Gozgaýan adam ýok. Soň men seredýän mundan öňki 30 ýylda-da hiç gozgalmandyr. Gaty üýtgeşik. Ýok, ýok, menden sorasalar şo adam bilýän men şu problemalaryň şeýle boljagynam bilýän, aýdýardymam. Ýöne bizden ýagny soraýan adam ýok. Hawa, ýörite soratmaýar, soratmaýanam türkmen däl, ýenedem daşky o güýçler, daşky güýçler. Bu zatlar bilen meň işim ýok, ýöne men ýagny 20 ýyl, 30 ýyl mundan öňem şu wagtky demämdenem kän bilgili, zehinli adam. Hawa, indi çüýremek bir paralel Sapar aga. Indi munuň paralelinde gelýän meseleler bar. Bir çüýrän jemgyýet öz meselelerini çözmese, bu gitdikçe ulalyp gidýär. Ine, suw meselesi, suwuň problemadygy eýýäm sowet döwründen bäri belli, dogry dälmi? Bir Aral oba köli ýa-da deňzi diýiň. O şonuň guramagy eýýäm aý aýdyň. Diýmek, o gurap bilýän bolsa başga nämeler bolar? diýlen sorag bolmaly. Ýa diňe Türkmenistan däl, beýlekiler hem soranok bu meseläni. Ondan soň o suw bolmasa bu ýurtda nädip ýaşamaly? Suwuň ýok ýerinde suw näme üçin mugt? Mugt diýilýär, ýöne bir akybam duranok. Ine, Sapar abi, meniň ýaşaýan ýerimde Dostluk şäherçesi diýýärler-de. Ýaňky günorta günbataryndan derýa akýar. O günbatar demirgazygyndan hem kanal akýar-da. Garçy kanal diýýärler. Obada suw ýok. Obada bolsa suw ýok, adamlar şol e, batga suwdan içip ýörler. Ýa öňem şeýledi, häzirem şeýle. Batga suwdan içýärler. Ýogsam Sapar o şunuň ýaly üç burçlak-da, ýaňky suwuň geçýän ýeri, şo taýda ýer astynda birikýän ýaňky e, arassa suwlar bolmaly-da, kän. O şony gözläp tapyp, o Ýok, neme, ýa Amyderýaň suwy süýji suwdur. Ýa bulanypdyr, ýöne süýji suwdur. Ony açistnoý soorujeniýalerden geçirip, ony gül ýalak suw edip. Howuzam ýok-da, bir howdanam ýok şu. Ýok, ony bir giden tehnologiýa bar. O zatlar bir ýa näme diýen, diliňe alar ýalak problema däl, ýöne türkmen üçin ullakan problema. Hawa, ine şu suw problemasy şeýleräk Sapar aga. Onsoň goňşular bar, ine Owganystanda o Taliban. O näme üçin o Amerika o birden çykdy, o bir tehnika-da goýup gaýtdy, näçe tehnika goýup gaýdany. O mälim däl, ýarag, hawa. Ummasyz ýarag. O bilinenok, aýdylanok düýpli. O näme üçin goýulyp gaýdyldy? O Amerika bilen o bir zatlarmy gürleşildi ýa-da o Hytaýmy yzyny dowam edip barýar? Indi o orsam çekiljek o taýdan. Orsuň eýýäm täsiri ýok. O ors indi ýuwaş-ýuwaş bitýär. Şeýle ine bu problemalary çözüp bilmeýärler Sapar aga hiç birisem ýaňky siziň aýdyşyňyz ýalam. Ýok daşyndan biri neme edip ine şu biz ýalak biri elini uzatmasa özleri çykyp bilenoklar. Özleri bu problemalary görenoklar, görme mümkinçilikleri ýok diýip aýdýan men. Bu şeýle. O käbir problemalary bilýändir. Ýaňky pasportym ýok o diýlen problema. Daşyna çykyp bilemok diýlen problemalary. Ine şolar ýaly problemalar bilen neme türkmeniň beýnisi meşgul. Ýaňky meşgul-da. Deme nemesem o iýjek çöregi neme. O paýoga oçura durmaly. Ýa şo zatlar bilen adamlaryň bar beýnisi ýaňky neme. Onnoň bilim berilmeýän ýeri para berip okuwa girmeli. Näme şolar ýalak giden problema. Ýa-da bit üçin otel salmaly, it üçin otel salmaly. Owo. At üçin, it üçin Bit üçin oteller, desgalar salynýar. Adam üçin hiç zat ýok. Millet o ýeten ýerini ondan şu taýlardan çykarybermeli bu. Hawa. Sapar aga jemlälimmi? Wagtymyzam boluberdi. Bolýar, bolýar Kemine. Daha ildeşler Demeden düşmäň, bu zatlaryň hemmesiniň çözümi bar. Ýöne siz islemeli. Ýene-de bir sapar aýdýan, siz islemeseňiz size kömek edip bolanok. O islemeýän adama kömek etmelem däldir. Edilýänem däldir bu. Ýalňyş zatdyr kömek etmek. Owa siz näme etdiňiz diýen sözleri eşidende men kän eşidende. Owa size hiç zat edip bermek biriniň ýa birleriniň borjy däldir. Şoňa bu millet düşünenok. Demokratiýa nädip ýörejek bu ýurtda diýä. Bilimlisem, bilimsizem düşünenok. Biri bir zat edip bermelidir öýdýän. Durmuş size gerekdir. Siz etmelisiňiz. Durmuşyňyzy gül ýalak edip gurmalam sizsiňiz. Ýa kemine suw ýok diýär. Ony başga birden neme etmäň, şol adamlar obaň adamlaryndandyr. Siz jahil bolsaňyz, suwuňyzy elmydama şondan alak bor. Jehaletden Oho, üýşüp oba şu suw. Şondan çykman bu zatlary çözüp bolýan däldir. Şoň üçin elimizi uzadýas, siz özüňiz çykyp bileňzok. Bolýar kemine men Bolýar, bolýar sag boluň. Hawa, Sapar aga, ildeşler sag boluň. Sag boluň, sag boluň.